Aşgabat, Moskwanyň Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň üstü bilen Rus gazynyň eksportyny artdyrmak meýillerini alada bildirýär. Türkmen resmiýetiniň munyň bilen bagly ozal görülip eşidilmedik bellikleri 12 awgustda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň web saýtynda çap edildi. Ýewropanyň iň iri tebii gaz üçinçileriniň biri bolan Russiýa, Ukraina garşy girişen esassız harby çözülüşi sebäpli halkara sanksiýalara tezebar bolan soň özünüň tebii gaz eksport uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugrundaky tagallalaryny güýçlendirýär. Türkmen Gaz Döwlet Konserniniň başlygynyň ornbasary Murat Arçaýew, Russiýa Federasiýasynyň Daşary işleri ministrliginiň Iqtisady hyzmatdaşlyk departamentiniň direktory Dmitriy Berichevskiýiň Russiýanyň, Gazagystanyň we Özbekistanyň gatnaşmagyndaky üç taraplaýyn gaz birleşigi baradaky sözleri boýunça aýdyňlyk torady. 11 awgustda Rus habar seriýetleri Berichevskiýiň Russiýanyň gaz ulgamynda üç taraplaýyn hyzmatdaşlygy giňeltmek mümkinçiligini aradan aýyrmaýandygyny hemde muňa beýleki döwletleriň hem gyzyklanma bildirýändigini bilýändigi baradaky sözlerini çap etdiler. Munyň teksti Russiýanyň Daşary işleri ministrliginiň web saýtynda hem ýerleşdirildi. Arçaýew ilki bilen haýsy giňeltmek mümkinçilikleri barada gurrun edilýändigi, umuman üç taraplaýyn hyzmatdaşlygyň aňyrsynda nämeleriň durundygy boýunça sorag bilen ýüzlendi. Ol bu meselede beýleki döwletleriň sol sanda Türkmenistanyň bähwitleriniň hem bardygyny belläp, anyklagyň we aýdyňlygyň zerurdygyny nyktady. Görnüşinden Aşgabatyň özüniň esasy müşterisi Hytaýyň energiýa bazarynda Russiýa bilen bähsleşlikden alada galýana meňzeýär. Mundan Rus habar seriýetlerinde Russiýanyň Özbekistan we Gazagstan bilen ulalaşyga gelip, bu ýurtlaryň üstünden geçýän Türkmen gaz geçirjisine birigip, ol arkaly öz gazyny aktaryp biljekdigi barada hem maglumat çap bolupdy. Türkmenistan, Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň A, B we C şahalary arkaly Hytaýa tebii gaz berýär. Uzynlygy 1833 kilometr deň bolan biri-birini paralel 3 gaz geçirji Türkmenistan, Özbekistan, Gazagstan, Hytaý ugry boýunça ýylda 55 milliard kubmetr tebii gaz ibermäge ukyplydyr. Arçaýew gaz geçirji şahalarynyň üçsünün hem Türkmen we Hytaý taraplarynyň gatnaşmagynda gurulandygyny belledi we bu turba geçirji boýunça iň köp öz ýurdunyň gaz iberýändigini aýtdy. Ol göz öňünde tutulan gazyň 40 milliard kubmetrini Türkmenistanyň galan möçberini bolsa Özbekistanyň hemde Gazagystanyň üçin edýändigini aýtdy. Mundan başga da Arçaýew geçirjini doldurmak üçin beýleki ýurtlardan gaz çeşmeleriniň göz öňünde tutulmandygyny we gurrunga gidýän taslama gatnaşyjylaryň düzümini giňeltmegiň planlaşdyrylmaýandygyny aýtdy. Beýanatda Türkmenistanyň Hytaý, Özbek we Gazak hyzmatdaşlarynyň öňünde öz üstüne alan borçnamalaryny doly ýerine ýetirýändigi we olaryň hem ýerine ýetirjekdigine kanuny esasda bil baglaýandygy aýdylýar. Türkmen gaz resmiýeti gurrunga gidýän mesele boýunça Aşgabat bilen öňünden hiç ýyly geňeşmeleriň geçirilmändigine hem aýratyn belledi. Şeýle çemeleşme Türkmen tarap üçin düşnüksiz we kabul ederliksizdir hemde ýurdumyz tarapyndan halkara hukugynyň kadrlaryny we gaz ulgamyndaky iş tejribesine laýyk gelmeýär diýilip garalýar. Diýip Arçaýew emele gelen ýagdaýy boýunça belledi. Türkmen tarapy düşnüksizligi getirýän beýannamalaryň çynlyky injeliksyzlyk döredýändigini hem sözüne goşdy. Bellemeli bir ýagdaý. Mundan Russiýanyň Aşgabatdaky ilçisi Ivan Valenkow öz ýurdunyň we Türkmenistanyň Hytaýa gaz aktyrmak boýunça düýbünden bähsleşik etmeýändiklerini öňe süripdi. Ol bu barada jurnalistleriň Türkmenistandan Hytaýa uzaýan geçirjiniň 4-nji sahasynyň çekilmegi bilen Siwerin güýji 2 taslamasynyň durup galjakdygy baradaky sowalyna beren jogabynda belledi. Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň Türkmen tebii gazyny Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Täjikistan, Hytaý ugry boýunça aktyrjak. D sahasyny gurmak boýunça deslapky lalaşyklara 10 ýyl ozal gol çekildi. Russiýa häzirki wagtda bar bolan uzynlygy 3000 kilometr, ýyllyk kuwady 38 milliard kubmetr deň Siwerin güýji gaz geçirjisi arkaly Hytaýa tebii gaz eksport edýär. Reuters agentligine göre
Moskwanyň 2023-nji ýylda bu geçirji arkaly Hytaýa iýberýän gazynyň möçberiniň 22 milliard kub metr çeline çykmagyna garaşylýar. Uzynlygy 2600 kilometr deň boljak Sibirin güýji 2 gaz geçiriji taslamasynyň Mongoliýanyň üstünden çekilmegi göz öňünde tutulýar. Hytaýyň prezidenti Xi Jinping'iň mart aýynda Moskwa amala aşyran saparynyň dowamında bu gaz geçiriji taslamasyny gurmak boýunça gutornukly ulalaşyk gazanylmady. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 966 kilometrlik D şahasy taslamasynyň umumy bahasy takminan 6,7 milliard dollara barabar bolar öýdülýär. Sibirin güýji 2 taslamasynyň bahasynyň takminan 14 milliard dollara çeline çykmagyna garaşylýar. May aýynda Reuters gullugy Hytaýyň newit gaz resmiýetlerine salgylanyp, Pekiniň Nowotdaky iri gaz geçiriji taslamasy babatda Türkmenistany Russiýadan illeri tutýandygy barada makala çap edipdi. Soňky döwür resmi Aşgabat Türkmen gazyny Ýewropa aktarmaga mümkinçilik berjek. Hazır üstü gaz geçiriji taslamasyny hem täzeden gün tertibine getirip başlady.